Bugün durda galan oğuzluğunu bir uluda var, ulu toy dogam ediye Allah zanne gelin geldi. Şu gelin gelinem arfgal bilen döwlet bilen gelen bolsun da durda gamada Şemşat yengeme de bir say berýän gelin bolsun Allah zan bagatly bolsun o ýaşlar. Tolemy toyuna giňden dogam edip duruna toymadan aňşamky toy başlaya Allah zan durdaga toyun gutly bolsun Şemşat yenge. Mergen bilen Selbijigimiz uda-uda ömür sürtünler, nikahlary bek bolsun, ogul gyýlar köp bolsun. Şu arka dagly ýurdumyzda, parahat, watanmyzda, elmide ama gülüp ýaşadynlar, bir-birini söýüp ýaşadynlar, söýülip ýaşadynlar. Näme? Aýmylyk hyzmatlary ýörütüne Tejen şäherinde ýerleşýände hyzmat toparlar. Yargı jadynız senin almatyňyzda hyzmaty bir dünýä standardyna deňgelýän ne hyzmatçylar bar, ýigitler bar, gyýlar bar. Bulara sag bolsunlar aýdýar, galbertine gow bu bagşylanma şu günde toýmada mehmançylykda täşli Tölegönüf diye öz sadanylar bilen. Yarım ýaşy, manşar ýaşy, Türkiş aman gelip bugün ýary gijädeges gow aýdymlar bilen sadanlar ýetlemez gözel sadanlar bilen dogam ederler. Galberde näme? Vida paraçylamaz, vida kameraçylamaz, fasorik ýetler size bagly. İşleten il tanar diye toylar gutly bolsun.